Yakman vatandaşlar, yine şunun bilen ýaşyp çylýaýlygy öz işin tamamlaýar. Berkarar döwletiň täze ilýamynyň galkyşy döwründe Türkmen halkynyň her bir güni bagty-bagtýarlygy öz işin tamamlaýar. Goý watanymyzyň şan şöhratyny, ad-awaýyny, mertebesini beýge galdyrýan hormat prezidentimiziň adamlary baty bolsun. Tutyan bir tutumlu işleri kim işe rowaj alsın. Çünkü bizim yurdumuzda adam şüýür. Hoş wagt.